Bugunny rumin diline öten zamany nähilek ýazmaly, şoňa seredip geçelim. Okay. Öten zaman. Ruminçede perfect kompus diýilýär. Hiç şiir ýagdaýda kyn däl, käbir kanunçyklar bar, oňa seredip geçelim. Esas kanunlar esas ýagdaýda görşüňiz ýalak T diýilýär. Hökmen ýagdaýda T diýilmeli. Bir bolýa başdan seredeli. Esasan A diýilýän işlikler ya A diýilýän işlikler we I ýa-da I diýilýän işlikler izine T goşulýar. Seretsek, meselem A termina, öten zamanna terminat. Terminat. A askulta, öten zamanna A askultat. Okay. Goşuňyz ýalak T goşulýar. A'da A putaya, öten zamanna putut. Eğer A diýilýän bolsa, näme? Onda ut bolýan ekeni. Parut, vazut. Dördüncü seredeliň. I diýilýän açiti, çitit. A dormi, dormit. A plati, platit. Hotarı, hotarıt. Bu da hiç ýagdaýda kynýar. Diňeje şu üçüncü birazçyk ünsermel bolýaňyz. E diýilýän işliklerde T goşulyp bilýär, biram S. Bunam köp praktik edip berseňiz ýadyňyzda galyp gitýär. Afface, fakut. Şunak ýalak aldy. Acere, cerut. Akrede, krezut. Da. Indi bunyal görnüşler bar. Amerce, mers. Aspune, spus. Deskide, deskis. Ve bu görnüşler var. Olam kendir tapawut edip duranok izine T diýilýär. Diňede şu görnüşe esasan inserseňiz S diýilýän bolary. Galanlar esasan T diýilýär. Öňün näksine näme işlegiň ýoğun çekimli, inçe çekimlisine göre goşuvermeli bolýarmyz. Indi biram neregulata verba, yani ne doğru işlikler. Afi, aşti, abea. Bulan öten zamany bu kanunlara kendir girip duranok birazçyk has ütgöýär. Ýöne ünserseňiz hemmesem ýene de T harpyna diýilýär. Afi, fost, stiut, baut. Okay. Bulan işlikleň şeýle ütgötmeli görnüşiňiz hökmen ýagdaýda türkmen diline izine diýdi goşýan ýalak. Ýöne rumin diline öten zaman aňlatmak üçin şu zatlar hem gerek. We soňundan participiu diýdim. Participium bu işligimiz bolýan şu ýerde görkezenen kanunlar. Indi bu zatlar esasan pronomu diýilýär. Yani kimin nämedenini görkezmek üçin. Tamam, mudam ýagdaýda bu açaşmalar hokmandan bize esasan şu açaşma görnüşi bolsa, biz işligi kimin edenini bilip bilýäs. Meselem, birinji işligi alaly, termina. Öten zamanna diýsen. Termina näme? Gutarmak. Men diýindim diýjek bolsaň, eu am terminat. Bildem. Sen diýindim diýjek bolsaň, ay terminat. Mesela işlik hiç ýeli ütgän ok. Deňeçe şu açalşmany ütgüdip gitmeli bolýas. Kime değişildigini etdirmek üçin. Always gutardy diýjek bolsak, öýşün gutardy. A terminat. Da. Ünserseňiz bizde we menne şowur zatdyr. Noi am terminat. Als terminat.
Olar diýini diýjek bolsaňam au terminat. Görşüňiz däl hiç ilede de kıyın däl. Diňe esasan şu zatlary ýadyňyzda saklasaňyz, ýani kimiň diýnýäni görkezmek üçin we biram şu kanunlara göz aýdyrsaňyz bolany. Mesela meni birini edeli. Eden alaly. Spune. Okay. Men aýtdym diýjek bolsaň näme? You am spus. I spus. A spus. No. Am spus. At spus. Olar siz aýtdyňyz. No. Olar aýtdylar. Au spus. Hiç ilade de kynda görşüňiz ýalyk. Yeni öğretek gaýtalan hökman ýa dedi şu alt çalışmalary goýmalydyr, hökman ýa dedi we soňundan hem işlegmez.